Men ähtim muştaklarıma salam yollayan. Kämahal Instagram'da da açık görýän bolyn. Meniň bir 18 ýaşyma atly goşgymyň üstünde gatykän pikirler ýüze çykýar. Şoň üçin goý bilmeýärlerim bilip goýsam goşgyň awtorynyň kimdigini. Ýöne bir hili üstünde öz pikirlerini ýaşap bermeli. Şu goşgyny kap berjek 18 ýaşym. Ilki bilen goşgy diýilene dörenne bir sebäp bilen, bir duýgu bilen döreýär. Sebäplerini aýdyp berýin. Halipamyz Hazreti Kerim Şahiriň Jorulur diýen goşgysynda bir şeýlerek bir bendi bar. Gyýlaryň ikisem misli bir derek, görmäge göz gerek, söýmäge ýürek, a gözüme yüregim yeterlik göli wah 18 gerek diýär. Bernard Halipamyzyň bir goşgysynda dünýä çalyşan